Qaysi bir adam bir begana ayalın bedenine şahvat bilen lemseden masa veya begana ayal bilen zina eden masa, o suratda ol adam bilen ol ayalın ortasında hurmatı musahara sabit bolýar. Ol adamın usulü furusa ol ayala haram, ol ayalın usulü furusa ol adama haram bolýar. Yani zina eden adamın, şahvat bilen lemseden adamın atası ol zina bolan ayaly alyp bilmiyor. Şunun şekilde zina eden adamın oğlu ol zina bolan ayaly alyp bilmiyor. Şunun şekilde zina bolan ayalın enesini zina eden adam alyp bilmiyor. Şunun şekilde zina bolan ayalın gyzlaryny hem zina eden adam alyp bilmiyor. Elbette zina eden adam bilen zina bolan ayalın owlatlarynyň ortasynda nikahyň düşmekligiň barasynda bolsaýyn tefsil bar. Zina bolan ayal äre barmazdan owwal zina bolanmasa, sözünadan nutfa galyp hamiladar bolup weledi bolanmasa, ogly ýa gyzy bolanmasa. O suratda munyň äre barmazdan owwal dogan çagasy nutfa zinadyllygy ýaqynyligi üçin o suratda zina eden adamyň owlatlary ol zinadan tewellit bolan çaga bar, o bilen nikah etmiyor. Wa şunun şekilde äre baranmasa da äre barandan soň äri uzak ýere giden işlemäne diýip näçe ýyllap gelendel şol ortada ayal zina eden bolsa, zinadan nutfa galanmasa, şol nutfadan owlat bolsa, o suratda owlat bilen hem zanynyň owlatlarynyň ortasynda nikah düşenýär. Elbette zaniye ayal äre baran ýa äre barmanka zinasy da zinadan nutfa galan däl, hamiladar bolan däl, ýa äre barandan soň äram ýanynda şo bilen zina edenmasa, begana adam bilen. Şondan owlat bolanmasa, ol owlady bilen zina eden adam owlatlarynyň ortasynda bolsaýyn nikah düşýär. Şonuň ýüzünden siň soran meseleňizde zina eden adam ol ayal bilen äre barmazdan owwal zina eden eken, o bilen ol ayal hamiladar bolan däl eken, soň äre barandan soň onuň owlatlary bolupdyr. Indi onuň owlatlary bilen zanynyň owlatlaryndan biri nikah etjek bolýarmasa, nikasy durust bolýar, jaiz bolýar. Hem şundan iki fetava Şamy'da, Bahr-ı Raýyk'da, Mawsuatul Fiqhiyye'de gelipdir. Wallahu a'lam ve ilmuhu etem.